Salam, dinleyijiler. Assalamu alaykum. Qadirdan dostlar. Şu ýerde şuun men käbir derneğimiň adyndan gelen pullar we çykan-çykdyjylar barada şuun birazjyk halky bilgilendirmek maksadymyz hem biziň derneğimiziň soňky täzelikleri bilen size şuunky gepleşigi taýýarlaýan. Şu yerden häzir nu vatandaşlar şeýle bir zat şuunu çenli biziň nemämizden gelen bank hasamyz boýunça size bir kiçiräk bir maglumat şutaýdan paýlaşaýyn ekrandan tip bolsa şeýle vatandaşlar görüşmek ýaly şol görünýän şu wagt men bir munt belki telefonundan baryn çünkü käwat görünen ok. Bir munt telefonuny barlamasam size görünýän vatandaşlar şu wagt şu nimeler bir munt şu yerden görüşmek ýaly size görünýän vatandaşlar şu wagt sesini ýapmaýyn. Şu yerde 98.80 insan sapar 10 ýerine yani dünýäliň tok enerjisi aýsaş töleg edildi. Şu tölegden aýyň barına 200 lira birinden gelipdir. 100 lira da birinden onun näde de hiç zat gelmändir. Insan sapar biziň hasamyza gelen şo lira boýunça şu yerde 100 lira aýyň barına 200 lira. Jem 300 lira pul giriş bolupdyr. 98 lira da düň toga töleg boldy. Şonuň esasynda da 365 lira astatyk. Haýa korsundaky 19 bilen gitorýan IBAN nomerimiz görünüp duranlar. Inni bir munt şol neme boýunça biram başka da bize elden gelen neme boýunça vatandaşlar bir muntçuk salam hemmäňiz görünýän vatandaşlar ýok diýdiňiz Züleyha salam hoş geldiňiz ses oňup gelýärdi vatandaşlar inni biram käwri ýerleşmemizden gelen hasap bar gelen hasap bir Amerikalı öz ýerleşimiz raýatlar öz arasynda jemlenişip bir ýerleşimiz $1000 pul beripdir. 300 dollaram ýene bir ýerleşimiz uğratdy bize. Olam ýene daşar döwletden öz ýerleşimiz bir aýarlawany berdi. 300 dollaram ýene arada Allah'ım rahat rahim şu taýyp gelenine, mikmançyga gelenine şonda 300 dollar pul uğratdy. Jem şeýlelik bilen $1600 biziň derneğimizde gollaw belli. Ol gelen gollawyň 300 dollary Allah'ım rahat rahimden belki 1300 ýene ýerleşmemizden. Allah'ım rahat ağamdan sag bolsun gelene görä bir derneğimize kömek bolsun diýip nemetdi. Indi şu wagt edil häzir biziň hasamyzda $1600 galan jemi $750 hasamyzda pul dur. Bunun başga da bayram biziň derneğimiziň agzasy Bayram Allalyp onun şol adwokatlyk iş üçin biz $300 pul kömegini etdik. Sebäp diýsen şu araky çıkan dawa meselemiz var. Men şu ýerde görkezýän size onam ýene. Şunu şu ýerde seredim. Diýerler yalan däl vatandaşlar. Ben size nimetini görkezýän.
Ha. Görünýän vatandaşlar şu. Ha, görüşüňiz ýaly vatandaşlar. Şu ýerde 23.09.2021'de İstanbul Valiliği İl Emniyet Müdürlüğü'nün vatandaşları bir de bizim hakkımızda yazılan arz şikayet Nur Muhammed Annayev ve diğer yabancılar diye şuların içinde 25 adamın spisi var. Şu arda boyunca 20.09.2021 tarihli bir yazı yazılıptır. İstanbul İl Göç İdaresi Müdürlüğü'nün ilgili sayılı yazısında yer alan listede bulunan yabancıların yakalanarak sınır dışı işlemlerin gerçekleştirilmesi amacıyla deyip bir de İl Emniyet Müdürlüğü şulara yazıptır. Şoň esasında da şu ekli listede adres ve kimlik bilgileri yer alan yabancı uyruklu şahısların diye şuların adreslerinden tespit edilip muhafaza altına alınmasına tutulmagyny ve adresi belli olmayanların adreslerinin tespit edilip 6458 sayılı yabancılar Uluslararası Koruma Kanunu 54. maddesinин 1. fıkrasının ilgili bentleri kapsamında gerekli işlemlerin yapılabilmesi amacıyla erkek şahısların şube müdürlüğümüz Pendik departmanına göre ayarlamadyňam kadın şahıslarına diye Silivri Selim Paşa geri gönderme merkezine teslim ederek taramış yazıyla bilgi verilmesi için İl Emniyet Müdürlüğü'nden arz bir rica ederim deyip Engin Süngü Göçmen Kaçakçılığıyla Mücadele ve Hudut Kapılar Şube Müdürlüğü 3. sınıf Emniyet Müdürü yazı yazıptır. Şuların içinde 4 ortancıyımı bilişine diýaly polisiýa barandan soň Silivri'de 2 gün oturup gaýtdyk bilýänsiňiz. Ve beýleklerden hem tek akidileni ýok. Ýöne haçan näme boljagyny bilmämsäň biz şöyle advokat tutmaly bolup, şol advokat rasgody üçin biz Bayram dostumyzyň adwokatyna $300 pul töleňeşdik. Ol aslında $500 vatandaşlar tutan adwokatymyzyň bahasy ýöne $300 töledik şo taýdan. Ýene şondan naşary Farhat dostumyzyň özüne maddi taýdan gollaw bolmagy üçin $100, Eri dostumyza $100, menem öz öýüme $500 pul $500 gelen puldan $150 öýüme pul berdim. Jem şeýlelik bilen 300, 100, 400, 100, 500, $650 şu ýerde harçlama yapıldy. $50 da yani elbette dolarda ýanna çalıştırıp bundan biz öz öýümizde produktu bir tane daha satın aldık da. Ve yine bir illeşimden hem kötönýän illeşimde de Russiýada bir illeşimde de $150 pul kömegini etdik. Onuň madyny aýdyp oturjak. Jem şeýlerik bilen $750 elimizde var. $800 töweregem harçlama yapılıpdyr. $50 bizim özümüz näme etdik? Ýaşajak ýerimizde bir taneýamyzda produktu ol şonu ýaly. Netijede $1600 köp sag bolsun minnetdar iýeren illeşmede esasan Amerikadaky öz türkmen raýatlarymyza illeşmede sag bolsun minnetdarlyk aýdýan. Türkiýedaky illeşmediň hem içinden iýerenler ýangy görkezdim size IBANyma gelen pul ýanky biram arasında конечно bir kısan gelineceğimiz geldi. Safar hepsi 20 liradan 40 lira koydu. Olaram harçlığı olmayan için öz inleşçimizin arasında bir mut çıkarız. Bereket versin, işiniz uğurlu olsun. Salam vatandaşlar. Allah sağ olun, minnettar. Neticede şular ýalyrak bir nämämiz boldy. Ýaňam habar illeşimiz 200 lira goýup gitdi. Näme görmäň diýip, hal görmäň diýip bize minnettar sağ bolsun diýip aýtdyk. Yani köp sağ olun, sizin saýaňyzda dursun. Yok, men häzir efirde.
Yo, iyi verin siz. Aha. Başka vatandaşlar meniň şuňky ýene bir aýtjak bolan zadym bar. Olam biziň şu dernegimiz inni 1 ýyllyk, 2 ýyllyk ikamet başwurularyny kabul edip başlady. Täze başwurular giriş çykyş diýdi, ondan Polşa wizasy diýdi. Onam şu ýerde men häzir size görkezeýin. Aýtdy ýa-ni bir tapar aýtdy. Şu ýerde görkezeýin size. Şu yerden paylaşyan ekranı. İnha seyredin vatandaşlar. Şu yerde görüşümüz ýaly inha dernegimizin 1 ýyllyk ikameti normal fiýaty 650 lira diýip görkezýär. Dernek üyelerine 550 lira, 45 ýaşa çenliler uzatmak bahasy. Son 1 ýyllyk 750 lira, yani 100 lira tapawut edýär eger 45 ýaşyndan ýokary bolsa. 2 ýyllyk bar, normal fiýaty 750, dernek üyelerine 650 lira, 45 ýaşa çenli, 45 ýaşdan ýokarylar üçin meni 100 lira tapawut edýär. İlk başvuru 1500 lira, dernek üyelerine 1350 lira, şular ýalyk derneğin birin tüzümüde, düzgünnamamızda, maksatnamamızda da bar şu atlar etmeye mümkünçülük berýärdi. Birin fiyat listemiz şular ýalyrak ilk başvuru 1500 lira diýe, dernek üyelerine 1350 lira, ýaş tapawudy ýok ilk başvuruda. Biram giriş çykyş diýip bir zat bar, ol $750, dernek üyelerine $650, viza, bilet, gidiş geliş cezasyny ýöne öz tölemeli. 2020 martyň 4-ünden bäri gaçak ýagdaýa düşen bolmaly ýöne. Ondan öňdäli. 2020 martyň 4-ünden bärdäkler üçin. Biram Polşaň wizasy $1200 abişli bahasy $1100 dernek agzalaryna ýöne 2-3 ýerdekde hem wiza çykyp biler diýip ýazypdyr. Şol birinji ýerdek çykmanan bilýär watandaşlar olam alýan ýerine waly wizany priglашениýany diýip maňa aýdylany. Şonuň üçin ýöne her tapar $100 tölebi bar diýär-de birinji ýerdek çykmasa ýene $100 itiraz berip 14 gün içinde ikinci ýerdekden soň üçüncü ýerdekde çykyp bilýär. Netijede şolar ýalyrak bir nemämiz bar. Eger neme diýen vatandaşlarymyz alada etseler habarlaşsınlar. Nuri akıllı ol, tövbe et diye Türkmen oluyor diyorlar. Yani tuğlama akıl berýänçiler köpelli Türkmen illeşmeden içinde biri maskara etjek bolýançylar köpelli. Hawa spektaklymyşyn biriň edýän işlemimiz, o zatlarym Hudaý görüp dur, wagtlar hemmäňizden görürsiňiz hemme zady kim dogry, kim ýalan. Hiç wagt ýalan uzak wagt kirlenip galyp bilmez watandaşlar. Men öz edýän işimden özüm içim rahat, gata arkaýyn bolun. Şu wagda çenli, şu halk üçin, watan üçin görüşdik. Bundan tamam şoňa dowam edýäs. 5 manat girdi düşün peýda üçin edem zok. Anha gördüňiz $150 bir döýmede ýiberen pulumuz. Başgalaň aýdyşýaly, o falança dollarlap uradyk ýa, on ýaly hedildik ýok hiç ýerde. Yani kim näme şon diýse şonu diýsin wara, biziň wyjdanymyz rahat edýän işimizden Allah da görüp dur. Eger şulay ýanamyz ýalan bolsa uzagyndan ýene de çykar. O bu zatdan asly. Arada aýdyşlar ýaly Nur Sultan Jimden diňe şu ýolda görüşip, şoň üçin şu ýolda görüşip öz edýän işini fud etmek üçin ylgap beren zatlaryň netijesinde fuda çağırly, başga sebäp bilenler. Onuň delilleri bar elimizde watandaşlar. Gerek wagty onuň çykaryp görkezek. Hiç mesele ýok. Başka inha men temam şu taýsyna ýene bir zat aýdyp geçmekçi. Arada näme boldy? Biz halky birikdirmäge çağırdyk. Halka gelin biriň diýdik we belki opozisiýon toparlarda çağırış etdik. Ýani, конечно,
Ne biz halkın içinden çıkan adamlara, bizi näme üçin dışlaýarlar? Bizi näme üçin dışlaýarlar ýa-da bizi näme üçin ötöküleşdirýärler? Bir de halkın arasında çıkan şundan 6 ay öň belki men tanaňyz okduňyzam köpüňiz. Yani düýne çenli diýme onda halkın arasyndan biri çykyp etse bolajak gerekeniňiz zany. Yani halk bilenen bileşecek gerekeniňiz de. Hani bolýar 20 ýyl 30 ýyl öň gidenlere eýdiňiz, beýdiňiz her kime başal tagatdyňyz da. Halkın arasında çıkan halk üçin görüşmäge mümkinçiligi ýokmy? Yani halkın arasyndan biri çykyp edebilmeýän bu zatları. Ne sosial problemalar, ne ýakyn wagtda netip bolsa gelsek, çynnakay görüşmekçi bolýan planlarymyzyň arasynda köne pasport ýyllaşdyrmady bar. Derneň adyndan şolar bilen il göç il saglyk müdürligi bilen duşup şolara näme edip bolar? Näme kömek edip biler şolara diýip şonuň üstünde de durup geçmekçi. Sebäp diýsem köne pasportlar şu wagt bilşiňe ýaly vaksinasiýa geçirip bilen oklar, aşı bolup bilen oklar. Şoň üçin hem şolara näme edip biler diýip il saglyk müdürligi bilen randewulaşyp, şolar bilen duşup, nähip bolsa şolara da şu meseleni öňüne goýmakçy. Şolara da aýtmakçy. Ine şu 100 miňlerçe watandaşymyz bar. Şolar nädip vaksinasiýa bolmaly? Bolmak isleýänleri bar. Ýöne kimlikler bolmansoň vaksinasiýa bolbilen ok. Ine men özüm Pfizer'ınky BioNTech birinji aşymy ýapdyrdym watandaşlar. İkinji aşymam aýyň 19-na ikincisinden ýapdyrmaly. Kimlik bolansoň mesele ýok, barýan alyp durlar. Şol ýyllaşmanyň aladasyny etmekçi. Köne pasport ýyllaşmady barada diýýär görüň. Nura bayrama näme boldy? Bayram arada motordan ýykyldy watandaşlar elinde öldürdi. Şol eger şonu soraýan bolsaňyz, nura browsda bolan problemalar näme boldy? Täzelik ýokmy? Şonu biz adwokata şuwunam jaňatdyk, näme täzelik bar? Ýyllaşdyrmadan soraýar diýip. Hakykatdan meniň özümge elim degen ok. Ýöne şol tema üçin biz adwokatam tuttuk. Indi netip bolsa şu ýerden içinde ýene baryp sorap, näme bolany bilmekçi, hatda basyş etmekçi gerek bolsa, näme üçin beýle şuwun hatda men adwokat bilen hem gepleşdim. Yani näme üçin henidem hiç ýerek şo reaksiýa bildirilok, henidem hiç ýerek şolary çağırılıp ýa basylyp görüşüňiz ýaly biziň häzir biz gidibersek diplomatik kriz çıkmaly watandaşlar. Türkmenistan bilen Türkiýe arasynda. Diýmek şoň öňüni alyp ýa-da şo bolmasyn diýip eden oklar. Yani 1 awgustdaky bolan wakada saat 4-den akşam saat 7-e çenli 8-e çenli kamera kayıtlaryny soradyk, konsullukdan sorady. Kameramyz işçänok diýip jogap berýärmişler konsulluk görüşüňiz ýaly. Aviony biz barýas bolyn daşarda durkak konsulluk bizi görüp çykyp bilýär daşary. Tak biz gelinmizde maýdamda konsullugyň daşynda durup bolyn, kameradan görüp çykýar daşary bizi görüp bilýärler. Ýöne kamerany işçänok diýip olar o taýt ýalňyş informasiýa berýärler. Hatta prokuraturaň aýdyşyna görä, şu taýdaky Bakırköy savjylygyň aýdyşyna görä ilçihana bir hilek jogap berdi, konsulluk bir hil jogap berdi. İlçihana näçe ay bar işçänok diýip jogap berdi. Konsulluk 1 awgustun döwürli diýip jogap berdiler. Yani ikisiniň jogaplary bir däl. Hemme zat ortada, hemme zat aýan görnüp durýar, häzirlikçe wezipe ulast olan elinde, şoň üçin hem öz isleýişlerine görä kanuny tüýündirýärler da. Näme bol? Evet. Aşyna da ýola goýun, aşyny ýokman ýola goýmaly biz watandaşlar bolmasa bolan ok hakykatdan. Ne? Häzirlikçe aýtmak isleýän zatlarym şulardan ibarat. Nesip bolsa ýakyn wagtda ýene bir täzelik bolar. O täzeligim innikepde nesip bolsa men özüm eger ene düň 3-4 günlükde bir tane Türk Hava Ýolları gelipdir diýeşdim. Nirden gelipdir? Nemeden? Türkmenbaşdanmy ýa Aşgabatdanmy bir Türk Hava Ýoly gaýdypdyr. Yani gelip görler diýe biznesmen, hökümete ýakyn adamlar ýa-da ýoluny uruny tapan adamlar gelip görler watandaşlar görüşüne diýýärler. Gelip görler. Ýöne biz maşgalamyzy getirip bilemiz ok.
ya gidibilem o gitmek isleýäniň fan taja ýok. 30 000 adam nowatda dur. 30 000 adam. Eger şu ýollaryň açylmajak bolsa, men indi ketden başlap watanaşlar ne diýip bolsa her gün adinoşny piketlere çykjak, ödem nirde köpçüligiň bar ýerine çykjak ödem, işte Sultanahmet bolsun, Taksim bolsun, ne diýip bolsa ýöne şu ýollaryň açylmasa men etjek adamam etjek adamam aýdýan watanaşlar. Meniň özüme şeýle. Ni bolly besser ýollaryň açylmagy gerek. Şuna men Times London gazetiniň jurnalisti geldi, oňa da interwýu berdik, bolup gören wakalary barada. Edip boldy elimizden gelen nedef dünýä jar etmek üçin türkmeniň ýagdaýyny. Hatta aýlyklaryny almak üçin nowata dur diýendigimde şeýle geň alyp sonra berdi. Adam bu beýle zat eşitemiz, o beýle zat bolmagy mümkin näli. Ýok, şol hakykatdan hem şeýle men özüm nowata durdum, men şu aýly üçin diýenim bilýänler. Durdumam da diýýärdiň. Hatta bu mesele mundan 2 ýyl öň başlady. Ýöne sosial problemalaryň düýbi şol syýasy arenadaky çinowniklaryň öz etmeli işini wagtynda etmeýänliginden gelýär watanaşlar. Şonuň üçin hem biz şu zatlary aýdyp durmaly, ýatlap durmaly. Başdan başlar arada Dubaýa gidip geldiler diýär. Gaty dogry aýdýan mälik. Ya, edip bolsa biz sesimizi näçe köp çykarsak, şonça köp biziň derdimiz diňlärler, şonça köp biziň derdimiz problemalaryny çal çözüler. Eger sesiňizi çykarmasaňyz watanaşlar, hiç kimin habar bolmasa, kimseň nädip ýani problemaň bardygynyň habary ýok ki, nädip kömek etsinler sana, ýa-da kömek etjek bolsunlar. Diýmek şoň üçin men diýen sosial mediýany ulanyň watanaşlar, şu eliňizde şu Android telefon barmy? Ulanyň watanaşlar şunu. Ulanyň. Eliňizde TikTok barmy, YouTube barmy? Şonu ýokmany suratda ulanmaly. Derdiňizi aýdyn. Käbirleriňiz dernege gelmäde gorkýanyz, çekinýäňiz näme watanaşlar gorkar ýa-da. Özüňiz daşary ýurtda ýaşap görseňiz, näme etjek bolsalar, biz gezip görse nämesinden çekinýäňiz. Çekiner ýa zat ýok watanaşlar. Ana Farhat dostumyzdan berýär men gezip gören. Gezip görse ibrat etjek bolsak hiç gerek. Yani dürten bolýarlar, bir çekinsin diýip bolýan. Soňam taşlaýarlar. Soňam izi ýok. Awa tyrlan bolýarlar telefondan jaň eden bolup. Bir kuşdan haramladylar. Onu polisiýada berdim men. Bilemok soňa sesem çykan ok bolýan tutdular öýdýän bar görnen ok bolýan. Yani o garajda edip gören haramladylar bar bir kysany. Elbette biz kanundan çykman, konstitusiýaň esasyna hakymy talap etmäge dowam etmeli. Biz diňe kanun bitti. Kanundan çykmaly watanaşlar. Nurişde oradan pensiýa aljak bolsaňam oçuda durmaly da, oçuda gelende pul ýok diýär. Görýän watanaşlar, pensiýany oçuda durup onam barýan bolýan pul ýok diýip. Yani uju ýetjek derejesine ýetdi watanaşlar. Dymmagyň çäre däligini biliňinni. Dymmak, gorkmak ol diňe özüňe diýen. Özüňe da diýen, daş döwrüňdäki da diýen, halka da diýen. Birazajyk batyrga hereket etmeli watanaşlar şoň wagty geldi. Bir başa bir ölüm näme ony öňe mir aýdypdyr, men ölümden gorkamok diýär. Ölüm waka men ýok, men wakamam ölüm ýok diýär. Takşda. Yani bu zatlaryň soňuny gelmek isleýän bolsak, çağajyklarymyzda negisiňiz aýarsyň esasy çağajyklarymyzda. Şolara haýpyňyz gelmegini isleýän bolsaňyz, biz köseneliň, ýöne çağajyklarymyz kösenmesin. Eger biz gorksak, biziň çağajyklarymyz gelecekde olar görüşür, ondan biz seredip oturarys olary. Olaryň kösenjini seredip şolara şaýat bolar. O wagtam diýer, biz näme üçin wagtyny etmedik? Ya-da olar bize sora ber. Näme üçin wagtyny etmediňiz? Indi biz kösenýäs diýer. Şoň üçin men pikirimçe, eger çağalaryňyzyň gowyny ýaşamagy isleýän bolsaň biz görüşeliň. Ýok. Mene görüşjek gel, çağalarym görüşsünler, mene gorkýan diýen bolsaňyzam dogry diýäňiz, gorkmaga dowam ediň, çağalaryňyz görüşür. Men aýdaýyn. Ýöne many suratda şu görüş dowam eder. Muny öňüne alyp bilmeýärler.
O görüşmekden başga çıkargamydam ýok. O netip bolsa halkara arenada sesimizi duyurmaya dowam eder. Dişim ýaly şuň Times London geldi. Olarda interview da berdik. Bolan wakalary 1 awgustdaky bolan wakalary hemme zady gurrun berdik watandaşlar. Hatda delillermeden berdik ellerine. Gije Leyla Kamala, gije o Gereçkistava, dernek Kadıköy'de, aynen. Ben geçen sen çörörünü soğuk. Yok, men häzirlikçe efir yapacak, gatulda geçecek gel. Şuňlukça şolar ýaly şundan ibaret watandaşlar. Sesini çıkarman ölenlerin bu wurya köpüsi edilýärdi. Men her zaman gelýär, korkmaýas. Nesip bolsa ýok, gelip duran ýerleşsemiz bar, köp sag bolun hemmäňe gelýänler bar. Günne birläni kiden gelip durlaryň häbiň dernegimiz açyk. Hepden soňy bazar unam açyk. Dün garaşdyk, hiç kim gelmedi mysal üçin. Yani bazar unlary köplenç gelýärdiler. Neyse, jan sağlyk bolsun. Esasy biram eger kimlik uzatmaly meseleňiz bar bolsa, ýanky bahalar bilen biz edip bermekçi. Gelin ýurt tutun. Şol işte tejribeli işleşlerimiz var, şolary edip bererler. Gerekli zatlaryňyzy alyp. Ya şonu sag bolun hemmäňize minnetdar. Kim näme gollaw goşant goşýanym bolsa hemmäňize köp sag bolsun aýdýan şu wagtdan. Ýene-de görüşýänçä köp sag bolun hemmäňize. Kimlik näçe bahasy? Täzeden videonu görüň, şo taýda bar watandaşlar. Men ýa-ni Excel faýlda çıkardım. Şo taýdan görüp bilesiňiz. Bolýanly, sag bolun.